Hoş gördük yurttaşlar. Şunun şöyle bir tema var da arada nememizde. Türkmenistan'ın halkının yani bu halkın üstünde oynanacak siyasi oyunlar var da şöyle bir sözlerini näme diýip eden şahsiýetlik görkezýärler mi ýa-da bir agram berjek bolýarlar özlerine ýa-da ýene bir oyun etjek bolýarlarmy bir nemede mediada sosial mediada bir habar ýaýratýarlar da şeýle ýa-da indi halkymyz eýdeliň halkymyz beýdeliň diýip indi bular şunça ýara çekip gelen şunça adaby şunça görgeden bir türkmen halkyny ýakmakdan, ezmekden, ýok etmekden ýaly ýadamadlar ýaly bolup görünýär-de. Kardeşler şoň üstünde her kim öz pikirini, düşünjesini aýtsa, bular näme etjek bolýarlar. Ýene de öz türkmenim diýip ýene de yerden alıp yer ojak bolýarlarmy, näme etjek bolýarlar, bular peýda getirjek bolýar. Her kim öz görenden, düşünjesinden aýdyp geçse, yurttaşlamada getirsek maglumatlary bilgilenmeli. Farahat kardeş, buyur. Assalamu alaikum. Vatandaşlar, hormatly kardeşler, hemmeňe salam, ýitjäşi. Bular oyun oynajak bolýarlar. Biz buňa özümiz jany haýat durluk gördük hemmämiz. 2020-nji ýyldaky oyuny nähili oynadylar. Ýene şondaky oýnaýan adamlar ýöne tema şol artistler başga. Ýön artistler gitdi, intihada artistler geldi. Halk düşünýär bular hakykatdan hem çyndyr diýip. Bulan oýunyna gelmäliň watandaşlar. Özümizi alatmalyň, oýnatmalyň, oýdaklamalyň. Onu haçan bir ayaklanmaly diýerdiňiz. O soragyňyza meşile jogap beren. Öz araňyzda, owalarda, nirek baranyňda şol ýurdun kemçiligi, edilen edinetdilikler, düldüp bolan sözler, gurundaşyk geçeňizde öz araňyzda gurungy öz araňyzda siýasat değişik gurungy başardyňyz özüňiz. Etmelilerem, etmeýäniňe de mesele etmeli, ýokma gurungy. Bu gurungy ullukandy güç bardyr. Kesiniz karmaly, gözüňi açyp töwrege etmeli, düşünmeli. Hiç kim arkaňyzda ýokdur, arkaňyzda özüňiz durmalysyňyz. Men bir gorar diýmeli, özüň durmaly, özüň. Sen biriň arkanda durduňmy? Şo teň sonra özüňe bermeliler. Arkaňyzda adam ýok diýende, sen biriň arkanda durduňmy? Men durdummy mesela? Men durdummy biriň arkanda? Şeýle sonra bermeliler özüňe. Her kim öz arkanda öldürýändir. Diňe berde yaragly söwüşdäli bilim alym söwüşi, dil söwüşi. Alym bilim alynýandyr we aýdyňlyk bilen alynýandyr. Şodatlary gurungy başardyňyz. Şondan soň halk taýynyny bilerdiňiz, özüňiz öňe çykyp başardyňyz. Şondan soň hereket başlar. Diýip düşünýän men. Vatandaşlar gurrun ediliň öz aramyzda. Her şolar kardeşler ýeni üstüne etiyelim. Bolýar sağ ol, taňa ýakasyn. Kardeş, buyur. Röteden. Sağ olun. Kardeşlerim de temamız belli. Hem hakda gurrun edýänimizden belli. O Halmurada aýdyp geçti öz çıkışında. Näme etjek bolýarlar, nähili oyunlar gurnaýarlar bizim üstümizde. Bu hakda menem pikirimi aýtmak isledim. Türkmen halkynyň näme diýe kör hasasyny bir geze galdyrýar da. Bir ýalňyşy ikinji geze gaýtalamak bir dogry bir näme däldir. Bundan ýalňyş çykarmaly, ýani akylly başly nämädiň jemgyýetleriň ýa-da akylly başly adamyň etjek bir zady däldir. Şol bir ýalňyşy 2-3 gezek düşmeklik.
Biz tarihte de gördük. Yakın tarihte de hatta 4-5 yıl bana Karahat kardeşim aytdı. 2020 yılda 19. yılda da gördük. Nemetmemiz gerekli. Bunlardan ders çıkarmamız gerekli. Nämenin dogry, nämenin ýalňyşlygyny görüp bilmemiz gerekli. Indi wagt ýetdimi gädiýän? Haçan oturmaly. Her aldaýana aldanyp şonu aýtmak isledim. Ondan sonra bu bir akyl nemesidir. Karşı tarapyň näme etjegini bilen wagtymyz. Nädip gorunmagyny da bilip bilýäs diýmek isledim. Hakykatdan ama hani namazdan soň näme öňüne çykmaly diýdi. Näme etmemiz gerekli? Yani bir zat eden wagtlyk netije berjek, bir zat etmemiz gerekli. Bu netijesi bolmaýan urra diýip böyle duýgular bilen pikirlermeden soňuny düşünen gahrman olmaz diýip näme edilmez. Bu ýollar dogry däldir. Netije bermezden. Men bir kiçijik misal vermek isleýände Günorta Koreýada arada hökümet nemesi bolandyr. Habar kanallarymyzda da aýdylyp geçildi. Hökümet şonda halk köçä çykdy ve nähile eger gören bolsaňyz yani polisi halka karşı nemeden o halkan polise karşı yani özünden içinden birligini hem duýýa hem ahlakly hem kanun ýöreýän ýurtda şeýle bolýar da. Bizim yurdumuzda Türkmenistanda o şekilde bolarmy diýseň men o şekilde bolýanyna inanamok. Sebäbi meniň pikirimçe ganulen alındı Türkmenistan ve ganulen izni alınarmy diýen bu böyle meniň görüşüm. Ama yol bilen bolarmy bilmedim. Onun üçin akıllı başlı hareket etmemiz gerekli. Elbette hiçbirinin ziyan görmesini islämiz yok. Yani hiçbir vatandaşın, yurttaşın ziyan görmesini islämiz yok. Ýöne yurdu el almagyň da ýoly şu yerden geçýär. Vatan üçin janan berler, ganam döküler ve biz de insan, biz de adam. Cemläýin. Sağ olun. Bolýar, sağ ol. Böhret kardeş, buyur sizden. Sağ olun. Bularyň nemesini gördük, hemmemiz tanıştık, netije çıkardık. Bugün Almurat Awada öz nemesini aýdyp geçti. Sahypasynda. Yani detaylı yani üstünde durup geçti. Ve tarihte de şolary ýaly oýnalaryny. Inni Türkmenistan häzirki wagtda düzelmegini elbette hemme halk isleýär Türkmenistany. Ähli halk düzelmegini isleýär da bir hiç radım gowdurmuşda ýaşamak isleýär hemme adam. Hiç radım erwet durmuşda ýaşamak isleýän ok. Yani ol hemme kişide de şeýledir. Hemme kişinin nemesinde de şolary ýalapdyr. Ýöne biz häzirki wagtda bir etjek bolýan işimizi seljermemiz gerekli. Ýöne biz aýdyp gelýäris. Her bir çıkışımıza aýdyp gelýäris. Türkmenistanda hiç bir guruluşyň işlemeýändigini. Türkmenistanda döwlet guruluşynyň ýokdugyny. Türkmenistanda din adamzada karşı işleyen bir sistemanyň bardygyny aýtyp gelýär. Onsoň çıkmalylar, elbette çıkmaly. Çıkmak üçin görüşüp görse bu halka bir sesini çykarýar. Halk Türkmen halky sosial medialarda o ýerde bu ýerde nemelerini görüp yani bir potansiýal hat giňýär bu zatları düşünýän nemeler adamlaryň. İlkülen şuna seyretmemiz gerekli. Häzirki wagtda Türkmen halkynyň elinde mi? Ya bolmasa bu Türkmen atdaky familiýadaky adamyň elinde mi? Yok, Türkmenistan ýeke bir Türkmeniň elinde däl, Türkmenistan döwleti watan. Türkmenistan Russiýanyň elindedir häzirki wagtda. Biz Türkmenistanyň topraklaryny öz türkmenlerimiziň elinden izin almalylar. Ruslaryň elinden izin almaly biz watany. Ruslaryň elinden gözlemämize gazanmaly. Ýöne ine nemedäki görýän adamlary görensiz hemmäňiz kardeşler. Bularyny bazar günü şu musulmanlaryň bayramy bolan
Ramazan bayramının son gününü, bayram gününü mescitlere otayıp batayıp barın namazımız okan ondan sonra kuşlara köpçülük koyun protest edin diyen yağdaydı çağırış ediyorlar halkı. Köçe çıkın deyip. Yani çağırış etmelidir. Yani bu çağırış, bu edilen çağırış bu bir hoptur. Halka karşı alınıp barayan bu hop. Yani özüm ulu bir hoptur, katulu. Bunun sebepleri, yani 2020 yılda Türkiye devletini yaşayan Türkmenistanları protesto var, pasostuğun önüne protesto edip cemlensin deyip ertenlerler, çağıranlarlar. Yani o Türkmenistanlılar şu vakitler Türkiye'de yaşayıp şu tayda vardılar. Türkiye'de de demokratiya Türkmenistan'a göre neyme de olsa neyme göre nemerak. Yani ağzı kendine var demokratiya. Adamın nemesi var o yerde gımmatlı. Türkiye'de Türkmenistan yalıklar. Yani ne ettiler Türkmenistan'ın pasostuğunun önüne Türk polisleri. Şu tayda Türkmenler ne hilek yağdaydı dargattılar. Ve ne hilek yağdaydı ağat familyaları alıp şu tayda Türkmen adamlar protesto etmeyen adamların ağat familyaları alıp Türkmenistan tarafı geçirip izine bahsettirdiler. Bu hareketlerinden halkın önüne geçmek için yürütü oynayacak oyunlar bu prosestir. Ondan sonra pasport düzeltmesi ya pasportu düzeltmenin uğruna çıkıyasını pasportları mühleti bitip var ya bu torp var ya şun bu halkara derecesinde beylek devlet vuramaları yetirecek biz deyip yani goşadırnak içindeki aktivistler ve goşadırnak içindeki opozisyalı ya tüm cinayetler hükümet tanıkit ediyenler Türkmen halkının nemesinin pasportlarını ellerinden alanırlar ya suratlarını alanırlar ağat familyalarını alanırlar pasport cenler verenler berdi ne hile kolu ertesi gün pasport çözülmüş o yerde yok çözülmedi pasportun suratını veren adamları Türkmenistan'a yetirip mehkeme kulluğu tarafından yürütüp bahsettirip korku propagandasını oynap olayın inatalarına halkı izine serpiktirdiler. Yani ayaklanacak olan halkın önüne geçtiler. Ne hadir ki oynanacak olan oyun niyetiyle senaryo. Hadir eddir şolu senaryoyu oynarlar. Yani ekranlarda ne mediliye halkı yetirilen nemeler başkası. Çıkıyor o yerden bir iki sanat. Amsterdam'da oturmalacak ortların birisi. Yani Gülen cemaatinin yetişi. Amerika'da da bir yer var. Gülen cemaatinin yetişi. Suratınızı uğradım bize, videomuzu uğradım. Video can edin bize. Can etmedik adamlar şular yalak. Ertir kun neme çıkacaktır suratını uğradığından sonra harekete geçmediler, pratize çık geçmediler ertir kun ekranlarda göreceksiniz suratınızı. Ya ilik derecede korkuz yalar. Ya bu zat neme diyene? Gönün sen şahsi suratını ya videonu alıp elinden karşı tarafı geçirmek. Yani bunların metodu, bunların Türkmenistan'ı düzeltmem, ya Türkmenistan'ı erkinlik getirmem alıtasın eder hiç yeri. Bu demokratya diyor. Demokratya neyemediğini bilen okulu. Kanunun neyemediğini bilen okulu. Devlet kuruluşun alt nemeğiniz var mı hedir kodlu? Devleti kurup bilme kuruluş sisteminiz var mı? Allığım da yani Türkmenistan'ı devam ettirip bilecek bir nemeğiniz var mı? Yani bu hop, bu halka karşı oynayan bir hoptur. Öyle gatu ulu cinayetçilikli bu hoptur. Sen öz halkına, öz Türkmenine, öz milletine, öz vatanına kimdir bir gelmişekler için dönükçülük ediyor. Yani Ruslar için sen dönükçülük ediyorsun. Sen Rus sistemasına hizmet ediyorsun. Yani Gülen cemaatine yetişen sana koşuduna içindeki şahsiyetler. Bu hopun önünü istenlik yol bilen at bolyanlar. Yani hayır taraftan alsan bolmandır bu hopun önünü. Yani hop Türkmen halkına avayan bir hoptur. Bunların nemeden şuraya halkı oyuna getirecek bolyan nemelerinin sonunun cevapkarçılığı vardır. Öyle gatu ulu cevapkarçılıktır bu. Gatu ulu. O Berdi Muhammedov'ların yine verirlerinin edin cinayetleri yalak bir cinayetem derler. Yani gönü bil kastayın halkı bölme için, havas döretme için alınıp barlayan bir metottur, senaryodur bu. Şunun için kardeşler, bizim Milli Halat Etiş Komitetimizin yürütü ideyası var. Milleti halat etmeli bizim yemeğimiz. Biz halat etmiyoruz olalım. Biz halat etmesek yine şu halat edecek olan ya yurdu dövecek olan adamlar milleti dargatmak için şu hareketler oynayalım. Şu hareketlerini alıp barayarlar edir bu vakti. Bu halkın
Ananyalar ya ananlarcı bir nemeler aýdýarlar. Gynansak da. Ýöne bizim maksadymyz howpy halka dörejek ya dörep biljek howpy öňüne almak üçin şu mejlisinde ýanaşdy. Şular aýtjak gyskaça izin dowam etdiler. Bolýa, sag ol. Umeda kardeş, buyurun. Söz sizden. Sağ olun. Şurada başta ben Halmurat ağa köp sağ olsun aýtjak. Bugün 2 videosunu izledim. Däne edip aýdyp berdi. Köp sağ olsun. Hal bilmeyen nähili başından geçerleri şu Türkmenistana gelen howplaryň nähili näme diýerler? Gaty gorkunç nämeleri bar eken. Şonuň üçin hem Halmurat ağa herkese aýdy, ýaly ýurtyň içine baran soň bu zatlary aýdyp berýäs dep. Endi düşündüm ben bu zatlary. Ýene şurada meni gaty gynandyran bir näme bar da, şu bir eneniň çagasyny öldürüp, gözüni oýup, enesine berýärler, maşgalasyna. Bu näme diýmek bolýar? Ýani siz kimsiňiz bir adamy ýaşama hakkyny elinden alıp, enesine gözüni oýup enesine bermeýe. Ben özüm hem ene bolan üçin bu zaty dinleýän wagtym gaty gynandym. Bu çağa öz hakkyny sorap, bir adalatly döwletde ýaşajak bolup, öz hakkyny sorap, protest etmek üçin adamlary toplap köçeye çykjak bolan. Bu sadece Türkmenistanyň kanununda däl. Bilýäs, Türkmenistanda kanun ýok. Ýöne bir konstitusiýada ýazylan bir kanun bar. Bu ýöne sadece Türkmenistanyň kanununda däl, bütün dünýä adam haklarında ýazylan. Sen bir ýönetimden närazy bolsaň, sen köçeye çykmaga, protest yapmaga hakyň bar diýip. Bu hakkı adamın elinden almağa sizi kim berdi? Siz özünüz bir kanun geldiniz kürsüye. Yani halk, millet seçti dep geldiniz. Onu bir kanun gelenizi hemen bilýär. O yanındaki Koşadırnak içindeki hükümetin yanındaki şarlatanlar var. Şulara. Şu siz bir kanun nähili gelen bolsanız, biz halk bolup sizi kanun bilen nähili agdarmalysyny bilýäs. Indi şurada 30 yıldan beri halkın üstünden oyun oynap gelýärler. Ine Halmurat ağanyň aýdyşyna göre halkın üstünden oyun oynap gelýärler. Ýöne bizler ine 5 yıldan beri düşündirip gelýäs. 1994 ýylda başlady bu zatlar dedi. Ýöne halk hem düşünse bolýar. Şurada Halmurat ağa aýdyp geçdi. Şu wagtda näme üçin çykmadyňyz adamlar dep. Ine eneňiz, ataňyz çykmady dep. Halk hem düşünse bolýar, näme üçin de 70 yıl SSR'de, yani komünizmin elinde, şuların gaflat uykusundadır halk. Ondan soň 94. ýyldan soň 30 yıl korku aslında şunýaly bir adamyň öldürüp gözüni oýup halka maşgalasyna berip, yani halkın gözünü korkuzla bular. Korku astındadır. Ýöne häzir 21-nji asyrda 2019 ýylda biz buların oyununu bozduk. Nähili bozduk? 21-nji asyrda internet döwrü. İnternet bu diktator rejimlerinin inganym düşmanı. 2019'da tarihte biz yine şurada kardeşlerimiz bilen geçtik bu yolları. Ganym düşmanı, häzirinde halk ayaklanıp sesini çıkarıp başladı. Bular şundan korkup başladılar. Şunun üçin yurtun daşındaki mandalaşkaları bu Goşadırnak içinde hükümetin her yol bilen halkı ayaklandıracak bolýarlar. Ayaklandırıp yalan propaganda edip. Biz 5 yıldan beri aýdyp gelýäs halka, düşündürüp gelýäs. Kanun bar, kanunu yol bilen almalı bolýas dep. Näme üçin de häzir 21-nji asyrda uňaly nähili eline silah alıp köçeye çyksaň, seni terörist edip näme diýerler. Bular şuňa alyp barjak bolýarlar halky. Terörist edip görkezmek üçin. Ben bu zata karşı häzirlikçe şurada jemleýin. Pardon. Ozgan kardeş, buyurun. Kesim yapalım. Salam.
Salam ediz vatandaşlar. Benim şu yerde bir halkımda bir bilgilendirip geçeyin. Yani çünkü bular halkı protete çağırıyorlar. Kime peyda bu? Halkın ödüne mi peyda ya ortlara mı peyda bu? Yani çünkü halkı bular samsık görüyor. Ya halkı küçük görüyorlar. Küçümteyorlar. Ona varın, buna varın. Belki Moğollar amaydı bilir. Yani çıkalım deyip. Moğollar kim kontrol altında tutuyor? Kendiler, mehemeler kontrol altında tutyanırlar. Habardarrak bulun, halkımıza sesleniyen. Her bir oyuna gelmeyen, bular şu gidip barayan pratesin, halkın oyanmasının önünü alacak bolýarlar. Bu sosyal medyanın önünde hiçbir diktatör durabilmez. Bu aydınlanan milleti hissat saklayabilmez. Bular şondan korkýarlar. Şonuň üçin halkymyzam her bir aýdylan söze inanyp bermeň, birisi o yerden çıkıp gelin yüzüňizi açyp biz bilen görüntükli gürleşelim. Bu yalandır. Hiç bir olar ýaly biriniň bir şahsy maglumatyny elinden almana hiç kim haky ýokdur. Şonuň üçin halkymyza da seslenýän, oýna gelmeň. Bular halk üçin peýdaly däldir. Ors üçin peýdalydyr bu. Ors millet üçin. Bular şoňa işleýändir. Bular watanyna dönüklik edýändirler. Bularyň agyr jezasy boljakdyr. Bular enti halkyň öňünde ýalbarjaktyrlar. Sağ olun, şu yerde tamamlayın. Olya sağ ol. Arslan kardeş buyur. Sizden. Sağ olun Meydan kardeşim. Hazır şu indi oynalacak olatan oyunun arkasında ben şeyle maksat var diye düşünüyorum. Şular öz aktörleri bilen halk çıkmasa da vay biz tutulduk, vay basıldık, vay bastılar diyen oyunu oynap 2020 yılda Yeşilköy'de oynanan oynayalı Edil Şo'nun yalı oyunu oynap halka korku salmakçı, korkuyu yaratmakçı şeyle de düşünüyen o yüplü kurcaklar var bunların oyuncuları. Olaram halkın arasına çıkıp son yankı güçlenip yayratmalı da bunlar tutulduk, basıldık deyip. Garaz her gezek yankı halkın davlenesi kalıp başlayan vakti bunlar şey edip oyun oynayıp halkı izle selpiktirerlerdi. Beni 5 yılda tanıdık, bildik, bilen zatlarımdan gözüme oturun. Ondan sonra şu rejim entek yankı yıkılar yağlı görünen yok sebep. Bunun arkasında Putin kakası var. Bu rejim şunun yalı oyunlarını güçlü rak vakti, ya güçlü vakti deyimi ya sonki nemelerinde oynayardı. Çıkkınsız kalan vaktlarında oynayar bu beyle oyunlarını. İldeşlerimize, yurttaşlarımıza da bu yalı oyunlara inanman diyecek olan sebep bu oyuncular ne için şu yaşadı gel otur. Elbette Teze Türkmenistan'ın kurulmasından. Teze Türkmenistan diyez ki biz halkın behbetine halka toprak yer paylanıp verilecek diyer. Bunlar neme için o işin arasında behbedi ya bunların peydası yok. Bunlara neme ziyanı mı var halk topraklı, yerli, sulu bolanında. Öz toprağının öz eyesi bolanında. Elbette bunlar Kremlin oyuncakları da o yüzden bizim halkımızı yer eyesi etmeyecek olup edilen oyunlar yani sapara ediyara bunlar etmeyecek olup ediyor şu işi deyip ondan sonra ken önem gaytalanıp geçildi de şu Kırgızlar ne gezek prezident almıştırdılar peydası yoktur. Hem Türkiye'de işlep yönen Kırgız olanları hem gördüm. Dubai'de de işlep yönenleri Bartışoların son Orsiyette de entek işlep yörler. Prezident çalışanın bilen yankı o odan depe yıkılmayar. Prezident çalışanın bilen kuşkudaki haç yıkılmayar. Sadece yankı sahnanın önünü almıştıracaklar da bular. Şonun yalı oyunlara tayinlik göre oturlar da bular. Ondan sonra hazırlıkça şular sağ olun. Olya sağ ol Arslan kardeş. Gökut kardeş söz gereksinki buyurun. Sağ olun.
Yine şeyle bir nemeler var da şolaryň oýnaýan oýunlar. İlki çıkan günlerinden başlap asıl maksatları 2019-njy ýyly hereketlilik başlanandan soň halk oýun başlanandan soň ähli uklap ýatan näçeikelerini salmadan aýdyşyna görä orta döktüler daşylar. Ýekece maksat bilen, ýekece maksat bilen. Oýunun halkyň öňüne geçmek üçin. Yani ideýa şol, başga bir neme ýok bularyň nemesinde. Asyl mesele şol. Protokol, berilen protokol şol. Oýunun halkyň arasyny bölmeli, öňüne almaly, garaz bulaşdyrmaly. Soň esasında da oýun oýnap otyrlar. Häzir kuneçenli. Ve ilk başlan nemelerim, görýänsiňiz özüňiz. Şu jurnalist özüň goşajaryna içindäki jurnalist sazaplaýan nemede oturan Rahimov bardyr. Birinji videosy Safar Klen bilen halmlasyny tökme atmak bilen başlanır videosy. Sen eýle, sen beýtdiň diýip. Ondan soň bir Safar bardy. Soňdan bunu alyp götürdüler. O öýle, bu beýle diýip. Yani ýurdun içine sen ýurdu düzeltmek üçin çykdyň orta. Dogrymy? Ýa-ni sen ýa-ni adyna gidip geçenler. Türkmenistan düzeltmek üçin orta çykdyň. Sen nämesin düzeltjek bolýan Türkmenistanyň häzirki wagtda? Orta bir ideýa barmy atmany? Biz aýdyp gelýär häzir kuneçenni. Türkmenistan türkmen halkynyň eline däl. Türkmenistan watany Russiýanyň eline diýip aýdyp gelýär. Ýöne şular Russiýanyň eline diňe aýdan hakyny ýekece sözler barmy ekranlara garşysynda ene. Biz bilen deň hatar düşülerim ekrana çykyp gelýärler. Barmy şular şu ortada? Yok o leyle bu beyle berdi muhammetleriň yegenleri şeyle. O ýokary wezipedäki işleýänler beýle. Ya senem şo ýerde bolsaň, senem şonu ýaly hereketler etmeni mejbursun. Şu häzirki bar bolan sistemaň esasynda. Ol berdi muhammetleriň yegenlerini ýörüýti ortaga çıkarıp halkyň gözüni şolara görükdirmek üçin oýnanan oýunlaryň biri. Halk şolary görsün. Yani arka tarapynda döwlet kurydy oturan, ýa-ni döwleti däller. Bir adamlarda garşy sistemany kurydy oturan türkmenler atlar bu çykmasyn ortaga, ruslaryň atlar çykmasyn ortaga. Şo maksat bilen oýnalýan oýunlar bu. Bir yegenlerini aýyrdyň, berdi komitetler aýyrdyň. İşçi dilen o. Şu sistemanyň ýykylyp galmadygyny isleýärler şular. Asyl maksatlar şo. Näme üçin düşündiren oklap? Hani sen halky Türkmenistany erkinligi, azatlygy owuşturjaksyň. Hukumy üstünlüği bir döwlet etjeksiň. Näme üçin şu zatlar hakynda kelam aýsy aýdyn oklap? Siyasi reforma, iqtisadi reforma, hukuk reforma, harbi reforma, bilim reforma. Şu zatlar hakkında hiç kelam aýsy aýdyn oklap. Näme üçin? Bolmasa bilýärler ola gözleri şu sistemde hiç bir näme ýokdugyny. Häzirki wagtda Türkmenistanyň iň ulu islemli kur döwletde iň ulu guruluş bardyr, konstitusiýon guruluşy. Türkmenistanyň konstitusiýon guruluş barmy? Onun ýerine halk maslahat diýip bu iň döwletiň iň ýokarky nemesini getirdiler, halk maslahat diýip bir guruluş döretdiler. Öyle meclisden hem ýokardy. Konstitusiýon guruluşdan hem ýokardy. Taýda özler karar buyruk berip şey düşberler. Şo ýerde mesele çözülýärmi? Türkmenistanda döwlet ýok. Ya halkyň şu ýagdaýa güç gören günlerini Türkmenistan özüni men hökümet işgär ýa men ýokary wezipeli işgär diýip demetip berenler, döşüni aýşaryp berenler görmeýändir ýa-ni. Görýärler. Näme üçin sesini çykaran oklar? Çıkarmadılar. Çıkarmadılar sebäbi olar halka garşy iş alyp barýarlar. Döwlet bir adam eline geçdi, ya bir toparyň eline geçdi. Osa bu toparyň eline geçen ýerde hak hukuk nägelik ýagdaýda işlesin. Ina halmara da aýdyp geçdi şol 90-njy ýyllar. Şo ýönkü daşary işler ministri awtkoly siz baryň 2 ay saklap berseň şo ýerde men barýan diýip aýdan olsam 100den owrak adam diýdim. Ýadyma düşenok umuman bir näse adam ýugnanan şo ýerde. Nägelik ýagdaýda dargatdylar. Pikret görmäýlik ýagdaýda dargatdylar şol adamlar. Janly şaýada aýdyp berdi halmada. Häzirki wagtda sizi orta köçe çyksalar, nägelik ýagdaýda dargadarlar. Özüm şu adamzada garşy işläp durar Rus sistemasynyň esasyndaky sistema. Şonu üçin sen Russiýanyň syýasy güýçi nemetden gaçmadan bütün Merkez Aziýa we şol sany Türkmenistan erkinligi, azatlygy
çıkıp bilme mümkinçiligi yok, yok, yine yok. Nol, minus. Şu zatlar ne için aydın oklu? Demek ki şu zatlar aytmayan olsan sen Türkmenistan şu an goşadırnak içindeki hakimiyetine karşı görüşen yok. Halka karşı görüşensin. Halka ne istin şunu şehirde? Siz oyuna getirecek olyalar halkı. Bizim katiler geliyor. Şu oyunların uygun almak için. İnternetliklerin oyunu uygun almak için. Bular ne? Türk Berdimuhammetovların öz vatanına hıyanatçılık etişleri yalıp, öz halkına ve milletine vatanına hıyanatçılık edip oturuyorlar şu an. Şu an bize karşı iş alıp barayanlar vardır. Aktivistlerine tut beyliklerine şenli. Hem mezeti. Nençü Gurç Meclis hakkında kelamağı söz aydın oklu. Bizim orta atın devlet derecesindeki problemlerimiz hakkında kelamağı söz aydın oklu. Ya halka düşündürüş işlerini geçiren oklu. Düşündürüş biren oklu. Sebebi ne için? Sebebi protokol var olurdu, verilen protokol. Näme etmeli? Halkı dargatmalı. Oyunun halkı dargatmalı bular. Asıl maksat şu. Mesela sen şu işleri edenden sonra sen halkına hizmet ettin olyar mı? Ya olmasa öz halkına, milletine dönükçülük ettin olyar mı? Şunu aytacak mı işte? Olya sağ olun. Elif kardeş buyur. Sen. Sağ olun. Seredin. Berde düşünmez ýaly kıyın hiçbir zat yok. Yani meniň aýtjak bolýanym bunlar bilgeçliğin kıyınlaşdyrýan ýaly kıyın edip görkezmek isleýärler. Yani biz görüp oho biz bunu düşünüp bilmez. Bu has maňa görä däl, meniň etjek işim däl ýaly pikirlenmek üçin bir kıyın çalışyrymla etmeye çalışýarlar. Aslında kıyın zat däl seredip bilene, görüp bilene, ünüs verene, görünýän zatlar bu ýerdeki zatlar. Indi Russiýanyň Orta Aziya ýa-da Sowetdan basyp alan, yani Orta Aziýany basyp aldy da. Koloniýa, öz koloniýasyna öwürdi de. Şunda eden zady vardır. Näme etdi? Aralara serket çekdi ve böldü. Ve bölüp ondan soň bir-birine karşı yani bir-biri bilen yakyndan, samimi bir şekilde düşünüşüp özlerine yetmesin diýen ýalyk böldü de bildiğimiz. Biz edil şunun tersine hareket etmeli ya da şu an Türkmenistanyň içinde bir-birimizin aramızda nem etmek isleýärler. Hani bölmek isleýärler deyin de. Biz iki bilen düşünmemiz gerekli. Yakın yani näme bolupdur, nämeler gowy seretsen görünýär yani düşünjek, görünmejek zat yok bu taýda. Ullakan bir näme bolmagyna da gerek yok. Şunun üçün ters hareket etmemiz gerekli. Yani bizim bir-birimiz bilen mana onluklary gurmaly diýip aýdyp geçýäs. Halmyrada hasam köp aýdyp geçýär. Onluklar budur. Şu at köçe çıkmak bize peýda beren ok, köçe wagty gelende çıkmalı. Oň ýerine biz şu at bilelikde hareket etmäne nem etmemiz gerekli. Öz aramızda. Her kimin edip bilecek işi vardır, her kimin bir alanı vardır. Şona ünüs vermemiz gerekli. Ondan sonra şunu aýtjaktym. Biz bilmänimiz üçin bu oyunları oynap bilýärler. Şu wagt aktivist demek diýenler de. Yani biz düşünmediğimiz üçin, yani biz asasy nämemiz günämiz mi diýen, ýalňyşymyz mı diýen düşünemiz ok bu zatlary. Düşünmemiz gerekli. Yani kıyın däl, hakykatdan hem kıyın däl bu meseleler. Eger biz düşünen wagtymyz bu oyunları oynap bilmeýärler bize karşı. Şunlara aýdyn, sağ olun. Elif kardeş şöyle olur. Näme var da? Toraq diýsek mi ýa bir ýatlanma me han Fransýada birisi vardy. Murat Gurbanov şonuň ýa da var. Şu an Türkmen halkyny şu neçeler
NKVD ezik geldi, son KGB ezik geldi, son indi Milli Hukukçuluk diýip bir zat dedi. Türkmen halkynyň zenallarynda zorlap böler. Yurttaşynda ýurdun içinde goýan oklar, halky gorky baskada saklap ýörler. Sehel şyk Türkmenistanyň şyk kynýadynda da günün görjek bolup sowda satdyk ýa alyp satýan nemeler, hereketler edip azajygam bolsa elinde kagazy pul tutýan adamlary gördüm. Hemme diýýler terror edip baskı edip ellerinden pulunu alıp gören meheme var da, yani Türkmen halkının birinci yağılarının verdiği var diye. Yankı Murat diýilen adamam çıkkada polislere, mehemelere aýlygyny ýokarlandyrmaly diýär. Şimdi şol sözüm özüm men Türkmen halkyna garşy diýenler näme çykarýar da ýa. Düşünje çykarýar. Sen nädip o sözler aýdyp bilersiň sen? Men Türkmen halkyna, men Türkmen halky bilen bile ýanynda agysyny aglayan diýäňde ýöne polis bilen meheme aýlyklaryny köpeltjek. Onlara jaý berjek, näme etjek? Etjek, beýtjek diýär. Adamlar näme diýseňem bir haýsy at taksaňam bulara gelişip durarmy ka diýip düşünýärler. Bolýa elini aldy. Kardeşler, söhbet kardeş buyur. Men söz arlama, men elimi düşünmänler bagşla. Ha, tamam. Bolýar onda Umyda kardeş. Sağ olun. Şerde Merdan kardeş gaty gowzat aýdyp geçdiňiz zenanlar hakynda. Bir yurtda zenan bagtsyz bolanda çağaýan bagtsyz bolýarmyş. Bir yurtda çağa zenan bagtly bolsa çağaýan bagtly. Çağa bagtly bolanda yurt bagtly bolýarmyş. Şerde endi men ýa kardeşlerimiz aýdyp geçdi. Adlaryny sana oturmayın. 30 ýyl mundan öň Halmurat agam aýdyp geçdi, 94-nji ýylda bolan zatlary. Ýöne häzir bu zatlary edip bilenleri ýok. 94-nji ýylda adamy öldürüp gözüni oýupdylar diýen edip bilenleri ýok bu zatly. Şonuň üçin hem adamlaryň ýani şu wagtlar gorky salypdylar. Ýöne häzir näme edip bilenleri ýok. İnternet döwrü diýdik. Ýöne häzir indi adamlaryň inanç duýgularyny oýnap ortağa çağırýarlar, köçeye çağırýarlar. Ýöne bulary men bizim halkymyzyň köçeye çykjanyna inanmayan, näme üçin de her ýyl bu zatlar oýnalyp gel. Geçen ýyl ýadyňyza düşen bolsa, Kurban Bayramynda şunda köçe meçitlerden çykyp protez ýapyň diýip Murat Kurbanow aýdyp geçipdi. Şundayam halk çykmady. Ýöne häzirem misal üçin çykdy diýelim, çyksam özleriniň oýunçylary çykýar. Näme üçin şu bir senariýalar oýnalyp gelýär. Özleriniň oýunçylary çykar ortaga, soňra adamlary tutuldy diýerler. Proteze çıkan adamlar tutuldu derler. Son yine adamların gözüne korku salacaklar. Şu oyun bu. Bunların maksadı şu. Şimdi yankı zenanlar hakkında ayttınız da şöyle kanunun önünde hemen denk diyeler. Kanunun önünde hemen denk bolsa Goşadırnak içindeki hükümete yüzlenen sizin maşkalarınız, sizin çağalarınız Avrupa'da okaya, maşkalarınız Avrupa'da yaşaya, Gowdurmuşda yaşaya. Ýöne Türkmenistan'ın halkı bütün dünyada gul bolup yaşaya, maşkalasından ayrı gul bolup işleye, yaşayan der işleye. Şu maşkalasını ayakta tutmak için, çağlarını bakmak için. Şu zatları aytmak için, aydanımız için, näme üçün halka gözüne korku salýaňyz? Näme hakkınız var bu zatları etmeye? Bu hakkı size kim verdi? Şurada Türklerin önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye. Siz bu milletin iradesini almaya hakkınız yok. Bu
yurt, dövlet, toprak, milletin. Bu toprakın eýesi millet. Bular elinden almak hakkınız yok. Buna hiç kim size hiç kaçanam yol vermez. Halk, ben dünkü gepleşimde aytıp geçtim. Eziz halkım, siz goyun sürüsü del. Size çopan gerek del. Öz hakkınızı soramağa hem hakkınız var. Haçan çıkıp sorasanız hem hakkınız var. Onu birini çık dep aytmağına garaşıp oturmalı del. Sağ olun Cem. Öyle sağ olun. Arslan kardeş. Buyurun. Sağ olun kardeşim. Hazır halkımıza ulu dönüklük edilip durdu. Ya ulu dönüklük edileceğin yeni bir oyunu bolacak olupdur. O oyunun hem altyapısı dolu da oyundan. Şutayda yankı aktivist bolup yöreyen ya prezident bolacak olup oturanlara bir nemi aklıma geldi de. Yani 5 yıl 4 yıldan beri bir adamı görkezyenizle bir adam barıp reji yani kürsünü basıp alıp oturup bilen olsa siz şu an çağınız var ne için alıp oturup bileniz yok. Yok siz şu tayda gaytam şu rejimin devam ettirilmesini yani bir adamlık rejimin devam ettirilmesi için ortaya çıkarılan oyuncular siz ya şoların adamı ya siz. Bu tayda özünüz boynunuzu alıp dursunuz o da görünüp dura. Dine bir adamı yamalayanız Berdi Muhammedler. Yok o sahnanın arkasında doluyor oyuncular. O yine de bir adamlık rejimi devam ettirmek isle otursunuzlar. Bir adamlık rejimi halkımız yaşa oturuyor şu gece gündüz. Ne ildiğini bir adamlık rejimin ne ildiğini ervettiğini ya bir doğru gelmeyendiğini o halkımız görüp oturuyor belli zaten. Yine de siz şu rejimi devam ettirmek istiyorsunuzlar. Şu sistemi devam ettirmek istiyorlar. O özlerim halkımıza gece gündüz rahat diyendirler. Hemmeciğine sinedinler. Rahat demek bir kemsizdici söz. O namusuna deyici bir hayvan, bir sürü, candar demeye. Ne için bunlar halkımıza rahat diyordur? Çünkü şu sistema isleyer rahat olmasını, rahatlığında devam ettirilmesini Türk halkımızın. Bunlar şunun için rahat sözünü leksikolundan ayırmayandırlar. Bunlar ayırmaya hakkı yok aslında. Bunların yüpe olup başka adamların elinde görünüp dura o. Sağ olun şunu koşun dedim. Öyle sağ olun. Sana yakasın. Hayatkan buyurun söz edersin ki. Yurttaşlar biri çıkın diyeni bilen bolyan da değil bu. Siz çıkanınız bilen karşınızdaki gitmeye bunun uğramaçılıklı olmalıdır bu iş. Yankı yine nehil şimdirtem kam. Bunun bir tayarlığı olmalı. Önkü edilen yanlışlıklar edilmeli değildir. Başta hani 7 ölçep bir kestik bir nakıl vardır ha. Bunu hemme taraplayın qow edip ölçülmelidir bu zatlar. Başta bir ısnışmalıdır aramızda. Yine ovalar vardır, köçeleriniz vardır, doğumlarınız vardır. Siz yaşap oturan yerdeki adamlarınızı qow tanaýaňyz. Kimin nähili potensialy var, kim satgyn, kim gepiniňizde siz bilýäňiz herkimi tanaýaňyz we sizin başyňyzda oturan terror gruppanyň tanaýaňyz, bularyň näme edip biljegini bilýäňiz. Ora taýlygyňyz bolmaly. 2-3den bir ýere üýüşiň, öz ýakynlaryňyzy bilen dostlaryňyz bardyr. Gurrun edinmeli. Gurrundan başlaýandyr hemme zat. Gorkma gerek ýok, bir ýerden başlanmalydyr we başda gurrundan başlanýandyr. Boldun da gelecek yerimize, derecemize geldik de. Bunun da yoş bir cevizleşip gurrunu edip birazcık hareketlenip başlamalı. Ödümüz ısmışık başlamalı. Birimize inanıp başlamalı. Bilýäňiz kime inanıp kime inanmaly däldigini. Türkmen samsyk değil. Bilýär kimin kimligini, kime inanmaly däldigini. Inanmaly adamlarymyz bilen
el ele tutuşmalıdır. Bir-birimize el vermelidir. Şeydip tayarlığını görmeden etip bolmaýamanyň gowy edip tayarlygyny görülmelidir. Şoň üçin provokasiýalara gitmäň, biri çık diýeni bilen çık bolmaýa, bu iş öýdüp edilmeýä. Şoň üçin neme bolun, habardar bolun, provokasiýalara gitmäň. Sag bolun. Böyle sağ olun. Jahan kardeş buyurun. Sağ olun vatandaşlar, geçýäşi menem şu ýerde öz pikirimi aýtsam, şu 2019-2020 ýylda 20 sondan bärde şu bize şu gurucu meclisi ortağa getirip şunu gündeme çıkarıp başlayan wagtlarymyzda bir topar bize bokatyp başladylar da. Halekin mi diýöçi atlaryň sanasan soğa var, men sanap oturmaýan şu ýerde Dewete diýdi, Murat Gurban diýdi, bir topary bize garşy nähili erbet zatlary aýtyp başladylar, ýani bir ýerde bir erbet söz bolsa aýtdylar da, ondan soňra da halky şu ýanky aýtyşyňyz ýaly proteste çağırıp başladylar. Soňra da ortağa çykan adamlary ýok etmäne başladylar. Şu aktivist diýdi, boktivist diýdi, özleri ilki bilen taýarlady, bir topar adamy ortağa çykardylar. Ýani söhbet kardeşimiz ýalňysmasam belläp geçdi, ýaçeýkalar diýdi da şolaryň. Şo ýaçeýkalary ortağa çykaryp başlady bular. Bular şeydip şu ortağa çıkaran adamlarynam ýok etdiler. Näçe adamlary şu jenayetkar topara satyp ortadan aýryp deport etdiler. Şu Farhat Durdiýew diýdi. Şoňa meňdeşken ortağa çıkanlary ilkä özleri oýnap ortağa çykardylar. Ondan soň olary ýok etmäne başladylar. Şoň ýaly bular. Soňra da bize bileleşeliň, aý ýene näme edeliň, akbel separ var, hemmesi şey dip başladylar. Vatandaşlar. Şoň üçin bulara hiç ýeli mene inanyp biljek däl. Sebebi bulara inanan adamlar, şu wagtam şu mescitlere ýygnanyň, toplanyň, protest etmeli, falan etmeli diýip duran adamlarym şolaryň ýaçeýkalary, şolaryň hyzmatynda duran adamlar, şolaryň ortağa çykaran adamlary. Şu 2020-nji ýyldan bäri şu toparyň ortağa çykaran ýaçeýkalary ýankylaram şolar. Şu halka şey diýip duran adamlarym. Şoň vatandaşlar hiç kime inanmaň. Biz dogry ýoldan gidip baranymyz üçin, biz bir düýpli bir iş edip oturanymyz üçin bize her hili pohatyp, her hili bizi bilen birleşmege mislediler, her hili ýollar etdiler da, oň üçin menen şu ýerde watandaşlarymyza ýene bir gezek haýyş bilen ýüzlenýän. Şu kimiň dogry ýoldan, kimiň egri ýoldan gidip barýandygy mesaňa görünmäne başlady indi, aýdym. Ay ortağa çykdy. Ýani täze ay dogýar, şoň ýaly ay göründi. Şoň üçin watandaşlarymyza ýene bir gezek haýyş bilen ýüzlenýän täbi şu biriniň sen ortağa çykmaly, protest etmeli diýeni bilen hiç bir iş başa barmaz diýip düşünýän. Sağ olun vatandaşlar. Böyle sağ olun. Şular meden bir üstüne bir nimet geçeyim, üstüne baş geçeyim. Protest edin diýeni şu protest sözün köküne seretsek ýa manysine seretsek näl ýa-da edilýän, nirde edilýän. Olur hukuk döwleti bolup duran ýurtlarda edilýändir, ýani protest ýani. Sen haýsam bir kanuna näýilelik bildirip bilýän ýa bir bilmedim hökümetiň käbir reformalaryny halamasyň onda protest geçirip bilersiň. Ýöne Türkmenistan ýaly anarkiýa ýa-da
Rus imperiýasynyň kuklasy bolan ýa sömürgesi bolan ýurtda protest sözi geçmeýä ýalňyş ýeri däl o söz ýurdun içinde. Bular bir belgisiz goýulan halky oýna getirjek bolup hertüsli owadan sözler ýa-da nähili diýýärden jadalyjy sözlermi ýa dilin halkyň öz dilinde gepleýärlermi? Şonuň ýaly birden oýnatjak bolýar bular. Ýani halkyň näýileligini ýani ýoluny saptyrjak bolýar da başga ýola. Men şöýlerek düşünýärler. Özlerem öz halkyna edip ötýärler. Menem türkmen diýär, senem türkmen diýär. Näme diýär? Kanun varlak görülmi den kan diýär. Nerelerden çykar kan diýär. Öyle. Umit kardeş buyur. Sağ olun sözlerinize esenlikler, ildeşler. Men aýtjak sadym. Halkymyza yüzlenişim şöýlerek, ine bizi tanaýaňyz guruju meclisi, häzir edil görüp duruşuňyz ýalagym, aýakda bu bolup geçen halka garşy provokasiýalary ýakyndan izarlaýar. Hemme adam kaýt altyna alınýar, kaýd edilýär. Halka garşy manipulasiýa, provokasiýa işlerini alyp barýan ýurdun içindäki we daşyndaky jenaýatkär toparlar hökmanyň suratda jogap bererler. Şo jenaýatkär topara hyzmat edýänlerem bizi tanaýaňyz 50'ye yakın guruju meclis halkın arasında gördüğünüz görýäňiz hem yine halk bilen bile şu jewerleri çekip gelýär. Halkın arasında şu jewerleri çekip hem şu rejime garşy göreşýär. Hiçbirisinin hem maksady ýa mysal getirip berdiler. Ubeş gaç batalga almak üçin ılgap ýören däldir. Hemmesem hakyky göreşdirler. Şular aýdyp geçeýin. Ondan soň bullar jenaýatçy toparlar gorkýar. Halky şuňaly bir izne püskürdüp ruhy çökkünlüge uğratmak isleýärler. Bular gorkýarlar, halkyň öz topraklaryna çykmagyndan gorkýarlar. Bullar gorkýar, lüstrasiýanyň geçirilmeginden gorkýar. Bullar gorkýar, şu mehmenin arhivleri, bütün arhivler hastanalarda gurban edilen, yani vatandaşlarımızın arhivleri, kimler jenaýat işlemi olsa, kimler çağa gurban eden bolsa, şu nüfusu halkımızı kontrol aşağında tutmak için bütün arhivlerin açılmagyndan gorkýandyr. Täze Türkmenistanyň gurulmagyndan gorkýandyr. Şonuň üçin hem bağırýandyrlar. Ayağa alın diýip halky ruhy çökkünlüge uğratmak üçin. Soň ýene bir zat aýdaýyn. Eliňe namazlygyň bilen, kelleňde ak takkaň bilen hak, hukuk, adalat şo taýdamy goralýar. Şu bir soragy meselesi. Halkymız düşünsün. Oyuna gelmesin. Onluklar kurulsun. Ayaklanma pursada häzir däl. Wagty däl. Söhbet kardeşimiz, bütün kardeşlerimiz aýdyp geçdi ýany. Hemme zada taýin olun. Şu halka garşy edilýän oyunlar özleriniň elinde patlasın. Ya mümkinçiligi boldugundan ne jama gidin, ne de köçe çıkın. Hiç zat etme. Şu eden oyunları, eden taýarlyklar özünün ellerinde patlasın, bir içi yansın. Sağ olun sözlerinize. Öyle sağ olun. Arahat kardeş buyur. Sözlerken. Sağ olun sözlerinize. Men yine de bir kaz aýdyp geçedim öýlýär-de. Dolar mı? Şu ağzıyır bolalıyım. Ağzıyır bolalıyım. Bu cemleneliğin diyenlerler. Şu ağzıyırlık deyip bir zat yoktur. Ağzıyırlık kulunu üç bir yerini dinlemeli oluyor da. Onu bolmayar ol.
Yine harmada adam ne açarak nıta geçtik kaytalap. Ağzı rolün deyip arkamdan bıçakladılar. Arkamdan bıçak vurdular diyenler ne açarak. Vurdurmalıyım diye. Ondan sonra ağzı kurun yerine songalak kolya. 2 tanenin üngü, 3 tanenin üngüdür. 2 tanenin arkadan bıçaklar. Şunu etmeliyim. Onun yerine fikir birliği olsun. Fikrimiz, niyetimiz, düşüncemiz bir olsun. Fikrin bir olsa, ne adam olsa bolsun. Bitse 10 adam, bitse 5 adam. Hiç ayrılmaz. Birbirinden ayrılmaz onu. Ayran isen ayrılıp olmaz. Yani senin fikrin var, niyetin var. Amacın var senin. Ayrılık durumunu bir dinlemek. Ya bir onu çıkar men dinleyen, men akıllı, men yok diye başın çıkar. Yani oğlum, şöyle adam arkanızdan bıçaklar. Şunun için fikir birliği yankı etmeli. Düşünce birliği gerek. Niyetin birliği gerek. Fikir birliği hiç daha bilenler. Ben şuna dedim böyle gitkaca. Ta oğlum. Vatandaş. Ol. Oğuzhan kardeş buyur. Sağ olun. Sağ olun söz verenin üçün. Halktan bular gaty erbet korkya, halkın oyanmasının öňüni aljak bolýarlar. Ene Merdan Muhammedow kardeşimiz ogurlap alyp gitdiler şonu. Näme üçin? Sebäbi halk oýandyrýar şol. Halkın oýanmasynyň öňüni almak üçin edilýän oýundur şol. Bir gedek Merdanyň şu ýere üýşüň halky bir protesta çağıran ýerini gördüňizmi? Ben hiç bir zaman hiç wagt görmedim Merdanyň şol protesta üýşüň bir ýere diýenini. Ne bular näme üçin edýärler şunu? Halka garşylygyny şu ýerden biliberiň şunu. Ýa-da biziň gurju mejlisiň bir ýerde aýtdymy? Ya Saparyklyym ýa-da Halmurat Ýunus plan ýere üýşüň diýdimi? Öte 2020-nji ýylda üýşmäň, barmaň şo ýere diýse halk gitdi. Şol oýunyň oýnalýanyny bildi şol. Bilip aýtdy halka. Ve oýun oýnaýarlar. Barmaň şo ýere diýip. Bulan oýundur. Halky ýene de basyp ýatyrjak bolýarlar. Halkyň öňüni aljak bolýarlar. Nem başary bilen oklar, şoň üçin başary bilmedik üçin bulary ýurdun içinde ýene bastyrjak bolýarlar, öňüni aljak bolýarlar. Bolýar sağ olun, gitgejik tutaýyn men. Bolýar sağ ol. Aşyl kardeş buyurun. Söz gerekdirinki. Efendiler, kardeşler, yurttaşlar, sağ olun söz bereniňizde. Menem gaýtgaça öz pikirimi aýdyp geçen şu sosial mediada çykyş edip oturan yüzlerce yurttaşlar bilen töhbetdeşlik kurap oturan şahslar bardyr, özleriniň inandyrjy gurulmalar bilen halkyň namyny gazanyp oturanlar da. Hiç bir bilgisi bolmadyk halkam bularyň sözüne gurulmsuz inanýarlar. Ýöne ýakyn taryha göz aýlasaň ýurt üçin ýürekden algan ýa alady eden özleri ýaly çykyş eden oglanlar näme üçindir ýok edilýär-de bular hökümete agdyna gelenini aýdyp otursalar da bulara hiç kim isat diýmeýär. Şu zatlar barada pikir etmekler gerek halkymyzyň. Olar halky öňüne tutup özleri akjygy bolup galýan adamlardyr. Yurttaşlar bir iş etjek bolsaňyz 70 ölçep etmeli diýip pikir etýän men hiç bir zaman ýykylan agdarlan hökümet aktivistleriň ýa-da şoňa meňzeşler bilen gurulýan däldir. Bu da bir belli bir mesele. Hökümet agdarlan ýagdaýynda gurju mejlisiň eline geçýändir. Ýurdun meseleleri gurju mejlis bilen maslahat edilip täze hökümet gurulýandyr. Şu zatlary dogry we dogry düşünmeklerini yurttaşlaryma ýetiresim gelýär. Bu rejime gulluk etýän adamlar hiç wagt uzak durýan däldirler. Mesela ministrler bolsun, hökümet işgärler bolsun, ulanyp peýdasyny alamtaňlar asy diýdesi ýok edilýändir. Şu zatlary berk belläň diýesim gelýär, oýuna gelmäň diýesim gelýär.
Bolýa sag bolun. Yaxşı. Tamam. Kardeşler wagtymyza bir saata golaýlapdyr. Emesek jemläp ömersek bolar söz aljak ýok bolsa. Indi şöyle bir netije çykýar-da bularyň edýän işinden etjek bolýan işinden, niyetlenýän işlerinden. Her bir türkmen dilinde gepleýän ýa-da men türkmen diýen bizden däldir. Yani olar Rus imperiýasyna hizmet edip bilerler. Rus imperiýasy bolmada ýene başga bir imperiýasyna. Yani bularyň her bir sözüne üns bermek gerekdir. Nirden geldi, nirden çykdy, nira erçek bolýar. Sözlerinde döwletlilik barmy ýa-da köçede el boşun ulanýan retorikasy barmy? Yani gepleýiş düzgüni. Şonuň ýaly kardeşler geleniňiz üçin, halkymyzy bilgilendireniňiz üçin, maglumat bereniňiz üçin ýakyn. Sağ olun, Taňra rakasyn. Halmada aýalyny aldyp turup goýun halma. Salam kardeşler, bağışlar öýde olan adam. Biraz soruyor, taraf dedim. Estilem sesim. O gel, tuhalmada. Men üns berdiňler üçin her biriňiziň çykyşyňyzy sağ bolun. Eden çykyşlaryňyz üçin, aýdan pikirleriňiz üçin, ýürek duýgularyňyz üçin bir atlara goý biziň halkymyz baha bersin. Şonu aýdaýyn dedim. Ikinciden bir topar soraw ýüze çykýar-da, endi iki gün märi. Maňa da jaň edip daşdan işden dostmy, düşmanmy, gara şuň kunyň ödüne de bir 20-30 ýerden jaň gelýär. Bolýa men o zatlara da jogap beren, hökmen, sebäp halkyň bilmäge haky bar, ýöne bir topar adam ýene de şo ýerde kümsüklik edip umumy aýdylan temadan çykyp başga zatlara ýürýärdi. Yani musulman dälmi, sen taňryçylmy, näme bu? Men erti aýdyp beren, bu zatlar. Şoň üçin men şol ikinji ýanky gepleşiň ýygyna ýazyp goýdum, dowamy bar diýip. Başga da adalatly soraw beren adamlar bar. Ýene de soraw berjekler bar bolsa, oňa da garaşýar. Oý berseler. Kardeşler, bizim bilelikde 5 ýyl bäri alyp barýan işimiz dogry ýol. Şolum agyrky netijede halkymyzy azatlyga çykaryp biljek pikirler, işler, meýilnamalar, maksatnamalar hemmece şu taýda jemlenip. Halkymyz islese biz şo zatlary dowam etdirip halkymyzy berip biler. Ýok bolmasa da onu şo döwletden elimiz ýuwup, her birimiz oturan ýerimizde, ýurdumyzda jaýlanmaly bar, ýitip gitmeli bar. Şu mesele ortadan ör boyuna galyp dur. Şoň üçin aňyrky tarap diýen şu jenaýatkar topar tarap 35 ýyl eden jenaýatlaryna jogap bermejek bolup tilki sapalagyna atýar. Bilen bu zatlara ýol bermekçi däl, bermersem, şunça ýyllar halkyň hatyrasyny, halkymyzyň arasyny, pikirini, umydyny öldürmeyin, bozmayın dilimde işlek gezdim. Bir topar meseleler üstünde. Ýöne birazajyk bolsa da häzir inni saklanan arasynda kimleň näme işede oturany aýtmagyň wagty ýetdi diýip düşünýär. Sebäp halkyň bilmegi gaty zerur. Bizi nire alyp barýarlar, erti näme bilen gutarjak. Halkyň tragediýasyna, türkmen halkynyň tragediýasyna utarma ýok. Eger biz şu zatlara garşy durmasak, ýa bolýan zatlar bolşýar, aýdyp bermesek, görýän zatymyzy göremzak, eşdýän zatymyzy eşdemzak, dinleýän zatymyzy dinläp bilemzak, elimize mişlänek, aýagymyza biz bir oturan mallyýan düşünje bilen halky ine 3 nesil şeýdip ýetişdirdiler. Biz şoňa garşy garşylygymyzdan ine meclis bolup 5 ýyl bäri görkezip otur. Ýurdun içinde bizi gollayan ýa bize garaşýan ýa gözi ýolly galan ýüzlerçe müň adam bar. Kardeşler. Onu men şunu size aýdaýyn.
yüzlerçe müň, 100 müň däl, yüzlerçe müň gözü ýolga alan halk bar. İýdiňizde galan çağalaryňyz bar, eneleňiz bar, maşgarlaryňyz bar. Şolaň gelejegi bar. Bizden şu zatlar üçin göreşýär. Bu dünýäň baýlygy üçin hem däl, ýaşan şöhret üçin hem däl, ýa bir kör awraýym gerek gel bize. Ýöne biz barýan hakykatyň ýolundan barýan ýolumyzy dowam etdirip, ýeňişem halkyň tarapyna bor. Nesip bolsa, watanymyzda da duşup, täze Türkmenistanyň gurar, aýdan pikirleriniz üçin hem Tangry ýalkasyn sag bolup, men şu çykyşymyň iň soňuna aýtdym, dowam bar dip, oňam dowamyny eger erti ýerden ýa-da erti günni hökmen saglyma göre aýdyp berem. Sag bolun dinleýän üçin kardeşler, ýurtdaşlar, size motorunda pikirledin. Özüňize gerek netijeni çykaryň. Çykmalymy, çykmalamy, barmalymy, barmalamy, onu ýany aýdyp geçdi taýda. Hayat kardeşimiz aýdyp geçdi. Bir tudatlaryň üstüne oturup oýlanmaly. Her birimiziň watan bize degişli. Ne derecede gerek onu görürüz. Şonay daýnyň gysgaça, men bagışlan öýde ol adamy ýykman men kem görläp bilen başlaýdy. Bola. Doğru. Bizem bu tor berjeginde arkadaşlardan içim herkim bir pikirini düşünjesini aýtdy. Taýa kalan gelenimiz üçin ýurtdaş borcuny ýerine ýetirip o dili esen olsun. Sağ olun.